Şu ýyl Türkmenistanyň Balkan, Ahal, Mary we Lewant vilayetlerine 24 martda, Daşowut vilayetyne 31 martda resmi taýdan gowy çekişine girişildi. Aradan 3 aýdan gowrak wagt geçdi. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewant vilayetynyň Farab, Däne, Çärjew, Sayat we Dargana tetraplaryny gowy çekişiniň henizem dowam edýändigini habar berýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä bu etraplarda yerli häkimetler hasyl ýygnalan buğday meýdanlaryna gowy çekdirýär. Yerli oba hojalyk hünärmenleri häkimetleriň biwagt talaplary bilen ylalaşmaýar. Agronomlar ýylyň yssysyna gowy çekilmegini döwlete hyýanat häsiýetlendirýärler. Ýöne hünärmenler ýylda gowy çekilmeginiň öňüne geçip bilmeýärler. Ýylyň 1-nji 10 günlügi geçip barýar. Giýje kilýan gowaçy egerde oktyabr-noýabr aýlarynyň sowugundan aman galsa, dekabrda ýetişer. Elbetde yerli etrap ýolbaşçylary ýer bahar gowy çekdirmeli diýip bir lewaply oba hojalyk hünärmeni Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Hünärmeniň sözlerine görä Sewitde yerli häkimetler 10 min gektar ekrançylyk meýdanyny bir ýyl möhlet bilen garpyz, pomidor ýaly gökbakça ekinleriniň ekilmegi üçin hususy taraplara ruhsat beripdirler. Munyň üçin olar hususy taraplardan para alypdyrlar. Indi buğdoýdan boşan ýerlere gowy çekip para öwedine satan ýerleriniň üstüni yapmagy planlaşdyrýarlar diýip oba hojalyk hünärmeni gurrun berdi. Bu ýagdaýda döwleti iki gezek ziýan ýetýär. Gowaçanyň 2 aýda ýetişýän sorty ýok ahyrynýyp ol sözüne goşdy. Resmi maglumatlara görä Türkmenistanyň ekrançylyk meýdanlaryny bu ýyl orta süýümli gowaçanyň ýoly tön 7, Daşowut 120, Daşowut 114, 149 F, Gowodağ 3 ýoly tön 39 Jeyhun, S2606 ýaly görnüşler ekildi. Resmi maglumatlarda gowaçanyň şeýle süýümleriniň tiz ýetişýänligi aýdylýar. Galbertede Ahal we Mary vilayetlerine iýinçe süýümli gowaçanyň ýoly tön 14 görnüş ekilipdir. Türkmenistanyň gowaçy bahar aýlaryna ekilip tomusyň ahyrky günlerine güýziň başlaryna paýta hasyl ýygnalýar. Ýöne köplenç ýygym işleri dekabr aýyna çenli dowam edýär. Halkara arenada Türkmenistan paýta önümçiligine mejbur zähmetden bir kanun peýdalanmakda ýygyderli tanqid edilýär. Azatlyk radiosy gowaçanyň hatda otag we çürtüm işlerine mejbur zähmetden peýdalanylmagy, paýta ýygym mewsüminde mejbur zähmetiň depgüniniň güýçlenmegi barada ýyllar boýu habar berip gelýär. Resmi maglumatlara görä bu ýyl 620 min gektar meýdany gowy çekildi we ýurt boýunça 1 milyon 250 min tonna paýta hasylyny ýygnamak gözüňde tutulýar. Döwlet medeniýeti paýtany ağ altyna atlandyryp onuň hasylynyň ýurt içinde çiğmal hökmüne ulanılýanyny, Türkmenistanyň öndürilen dokma önümleriniň daşary ýurtlara eksport edilýändigini aýdýar. Ýa-da mejburi zähmet bilen bagly aladalaryň arasynda 2018-nji ýylyň maý aýynda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň gömrük gullugy Türkmenistanyň öndürilen paýtanyň şerede Türkmenistanyň paýtasyndan taýýarlanan islenlik ýurduň önümleriniň ähli görnüşiniň ABŞ import edilmegine gadagançylyk girdi. Bu gadagançylyk henizem öz güýjünde galýar. ABŞ-nyň hökümet jogapkärçilik edarasynyň geçen aý çap eden hasabatyna görä 2020-nji ýylyň oktýabryndan 2021-nji ýylyň martyna çenli ABŞ-nyň gömrük gullugy mejburi zähmet aladalary sebäpli 371 ýorlamanyň ABŞ-nyň çägine girdilmeginiň öňüni aldy. Gulluk degişli taraplardan saklanan haritlaryň önümçiligine mejburi zähmetden peýdalanylmanlygy barada subutnama talap edýär. Hasabaty görä saklanan haritlaryň aglabasy Hytaýda öndürilen önümler. Ýöne ABŞ-nyň hökümet edarasy gömrük gullugynyň ýene-de 9 ýurtda. Şol sany Türkmenistanyň öndürilen belli haritlaryň ýurda girdilmeginiň öňüni alyp biljekdigini aýdýar. Hasabat munyň sebäbini mejburi zähmet aladalary bilen düşündirýär. Ýöne türkmen häkimetleri mejburi zähmet boýunça halkara çağırışlara gulak gawartmaýar. Gowaçy türkmen resmiýetlerine görä ağ altyn we onuň ösdürilip ýetişdirilmegi üçin ýygyderli alad edilýär. Döwlet mediýasy Lewapda gowaçanyň ýylda ekilmegi barada habar bermeýär. Ýöne bu ekine ýyda getmekde ähli agrotehnika kadalaryň berjaý edilýändigini aýdýar. Azatlygyň habarçysyna görä Lewapda gowaçanyň giýje kilmegine garşy çykýan ýa-da bu ýagdaýa soragly çemeleşýän kärinçiler cezalandyrylýar. Yerli häkimetlere şeýle sorag bermek adamlaryň kärine ýerleriniň ellerinden alynmagy bilen netijelenýär. Bir kärinçi bu mesele bilen bagly häkimetlere sorag beren üçin özüniň duçar bolan ýagdaýy barada Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyk radiosy onuň adyny howpsuzlyk aladalary sebäpli döwranlyp tutýar. Bu işleri düşünýänem bolsaňyz näme sebäpden ýylda gowy çekýärsiňiz diýip kärinçi döwran yerli häkimetlerden sorapdyr. Yerli häkimetler döwrandan buğdoýdan boşan 10 gektar ýerine gowy çekmegi talap edipdir. Azatlygyň habarçysyna görä bu soragyň ýygyny häkimetler döwranyň elinden onuň kärine ýerini alypdyrlar.
Ýöne döwran döwlete gynanýar. Kärenneç öz ýeriniň elinden alynmagyna gynanmaýar. Ýöne döwleti ýetirilýän ziýan üçin gynanýar diýip habar saýdýar. Oba hojalyk hünärmeniniň sözlerine görä şu gündür eklen Gowaçanyň oktýabrda gül açmagy gumany bu ýyl Lewap vilayatynyň Gowaça meýdanlaryndan 320 000 tonna paýta hasylyny ýygnamak gödüňine tutulýar. Adatlyk radiosy Lewap sewtine Gowaçanyň giýje kilmegi barada sorag berýän kärenneçleriň ýerleriniň ellerinden alynmagy barada vilayet häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi.